Ahal vilayeti häkimliginiň vilayetin ýaşlar hemde dinanlar guramalarynyň, baş bilim hemde medeniýet müdürlükleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň döredilen gününe bagyşlanyp geçirilen tabarlar ir seherden badal galap, Änok şäherine häkimi Kudretlik meýdançasyna ýurdumyzyň döwlet senatynyň ýerine getirilmegi hemde ýaşyl baýdagymyň al asmany galdyrylmagy bilen başlandy. Baş kanunum bagtymydan gözbaşy diýen aýat bilen geçirilen bayramçylyk dabarasyna aýdylan gutluk sözleri belen turukda ýanglandy. Ahal vilayetine Türkmeniň agy binasynyň öňünde Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe bagyşlanan dabara hem uly ruhlentligi betlendi. Diyarımızın dünyada olan şan şöhraty, milli demokratiyamyza dayanýan Bagt kanunumyz, elem ýüzüne parahatlyk nuruny çaýan paýdagymyz, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň döwletli başlanyşlaryna münasip dowam etdirgen hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzyň baş bolmagyna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, ykbaly göterilen mehriban halkymyzyň esretli ýaşaýşy aýdymlarda öz beýanyny tapdy. Ahal vilayetiniň Beherden etrap ýaşlar uramasynyň, Demokratik partiýanyň vilayet hemde Gökde Petrap komitetleriniň geçiren çärelerim şanly sene bagyşlandy.